Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistana garaşylmadyk ýagdaýda ulan edilen ýerki prezidentlik saýlawlary Merkezi Aziýa ünskünükdirýän synçylar, analitikler, öňkü siýasatçylar we jurnalistler tarapyndan sosial mediada we dürli maglumat sirişdelerine nähilary alınıp maslahatlaşylýar. Dünýä türkmenleriniň bu sany online geňişlikde türkmen saýlawlary barada alınıp barlayan pikir alışmalara bagyşlanýar. Erkin maglumat akymy häkimetler tarapyndan berk çäklendirilýän Türkmenistana döwlet ýeçiligine media serişdirleri arkaly ulan edilen saýlawlar gurrunsyz daşky dünýäden özgüleşen türkmen raýatları bilen bir hatarda Merkezi Aziýa synçylarynyň hem ünsüni çekdi. Türkmenistanyň çägini petikli sosial media saýtlary, şol sany Twitter, Facebook, YouTube ýaly sosial ulgamlar türkmen saýlawlary barada gyzgalanly pikir alışmalara şaýat boldy. Köplenç Merkezi Aziýa synçylary tarapyndan üns merkezine çekilen saýlawlaryň töweregine maglumatlar sosial media saýtlaryna ulanjylary beperwa goýmady. Türkmen saýlawlary barada galdyrylan köp sanly post ulanjylarda gyzyklanma döretdi. Halk maslahatynyň nobatdan daşary mejlisine sözlän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň wezipeden çekilmek niýetini ma'lum edip köpleri geň aldyrdy. Döwlet dolandyrşyna ýaş ýolbaşçylara ýol bermek makul hasap beýanyny aýdan 64 ýaşly Berdimuhammedow özüniň toplan tejribelerini halk maslahatynyň başlyklygyna gönükdirjekdigini aýtdy. Şu ýerde söz guru bolmaýaly käbir faktlara göz aýlaly. Geçen ýyl Türkmenistanyň parlamenti iki palataly kanun çykarjy we wekilçilikli ulgama öwrüldi. Munyň şeýle edilmegini şondan bir ýyl ozal Berdimuhammedowyň öýüdi teklip etdi. Konstitusiýaga garşy gidip prezident täze döredilen iki palataly parlamentiň ýokarky öýüniň başlygy boldy. Soňky bir näçe ýyl bäri ýurdun kanun çykarjy ulgamy täzeden üýtgedilip guruldy. Muňa paralel prezidentiň ýeketäk ogly Serdar Berdimuhammedow KKS tarapyndan ýylyna ýokary wezifelere bellenildi. Kanun çykarjy ulgamyna geçirilen özgörtmeler prezident Berdimuhammedow halk maslahatynyň başlyklygyny getirdi. Serdar Berdimuhammedowyň dürli hökümet wezifelerine göterilmegi bolsa, onuň ýurdun prezidenti wezifesine dalaş etmegini hamaly ýyl gözüne kanunlaşdyrdy. Türkmenistanyň häkimetiň nesilden nesile geçirilmek ähtimalygy barada gurrunlar Merkezi Aziýa synçylarynyň arasyna soňky bir näçe ýyl bäri gyzgyn temalaryň birine urilipdi. Ýöne Gurbanuly Berdimuhammedow 11 fevralda özüne prezident wezifesini peşgeş beren saýlawlaryň güni 15-nji ýyl döneminde wezifeden çekilmek niýetini ma'lum etdi. Munyň ýa-da 14 fevralda Gurbanuly Berdimuhammedowyň güni 15 ýyl ozal ýurdun prezidentligine kasam kabul eden gününe onuň ogly Serdar Berdimuhammedow ýokary döwlet wezifesine dalaşgar hökmüne hödürlendi. Merkez saýlaw komitetine görä ýurtda dalaşgarlar hasaplanmak işleri dowam edýär. Ýöne ne köp sanly synçylar ne başgalar Azatlyk radiosynyň habarçylaryna görä ne de raýatlar türkmen saýlawlarynyň erkin we adalatly geçiriljegini önem bildirýär. Synçylary görä Türkmenistanyň häkimeti atadan ogly geçirmek işleri ýanwaryň başlaryna Gazagystanda bolup geçen halk gozgolawyndan soňra tizleşdirildi. Ýatlasak Gazagystanyň ýanwaryň başlaryna suwuklandyrylan gazyň bahasynyň birden ýokarlanmagy bilen tutaşan köçe protestleri soňu bilen gozgolany ýazdy we Gazagistan öz ýylatynyň nägileligini basyp ýatyrmak üçin Russiýa ýolbaşçylygyna kollektiv howpsuzlyk şertnamaty gurmasyndan harby ýardym torady. Gurrun köpeltmän söze girişeli. Ýönelik başda has düşünikler ýaly 16 fevrala çeli saýlawlaryň töweregine ýagdaýlara gysgaça nazar aýlaly. Ýene ýerde gaýtarsak prezident Berdimuhammedow 11 fevralda wezifeden çekilmek niýetini ma'lum etdi. Munyň ýa-da türkmen parlamentiniň aşaky palatasy mejlis 12 martda ýerki prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Merkez saýlaw topary 13 fevralda ýurtda saýlaw möhümini elan etdi. Şondan bir gün soň Türkmenistanyň Demokratik Partiýasy Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow prezidentlige dalaşgar hödürledi. 15 fevralda ikinji bir dalaşgar belli galyndy. Bu wakalar aýakdaş daşary ýurtda hereket edýän türkmen opozisiýa wekilleri özleriniň dalaşgarlygyny elan etdi. Türkmen kanunçylygyna görä soňky 15 ýylyň dowamyny Türkmenistanyň çägini ýaşaýan hemde 40 ýaşyny dolduran türkmen raýatlary prezidentlige dalaş edip bilýär. Opozisiýa wekilleriniň merkez saýlaw topar tarapyndan belligi alynmagy bilen bagly meseleler boýunça jikmejiklik ýok. Olar saýlawlaryň online geçirilmegi üçin kampaniýa alyp barýarlar. Türkmenistanyň kanunçylygy saýlawlaryň gurulmagyny we
geçirilmegine innovasion tehnologiýalardan peýdalanmagyna ruhsat berýär. Ýöne analitikler Türkmenistanyň pes demokratiýa görkezjilerine salgylanyp saýlawlaryň aýdymlyk şertlerine geçiriljegine şüpheli garaýarlar. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panyer 14 fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanda bolup geçen häkimet çarşygyny Berdimuhammedowyň maşgala dinastiýasyny bina etmek synanşy hökmüne suratlandyrdy. I think he really believes that this is going to be a family dynasty from now on. Benim pikirimçe Berdimuhammedow mundan beýlek maşgala dinastiýasynyň guruljokdugyny hakykatdan hem ananýar. Ol Berdimuhammedowlar maşgalasynyň bu ýurdy ýyllar boýy dolanyrjokdugyny ananýar. Deyip ekspert aýtdy. Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň Ewraziýa bölüminiň professory Luka Ancheski 15 fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda saýlawlar bilen Berdimuhammedowlaryň maşgala häkimetiniň berkediljekdigini şaklady. If you look at what's happening from the perspective of the family, you have the consolidation of Bolup geçen zatlara häkimet başyndaky maşgala nukta nazaryndan seredilse, tanış häkimetiň hemde Berdimuhammedowlar urugynyň Türkmen jemgyýetine we Türkmen elitasyna öz häkimetini berkidýänliklerini görmek bolýar. Egerde bolup geçen zatlara Berdimuhammedowyň töweregindäki elita gatlygy nukta nazaryndan seredilse, häkimetiň berkidilýänligini görmek bolýar. Uluk wagtlarda näri Berdimuhammedowyň töwereginde turan adamlar Meredowdagy beýlekler we Berdimuhammedowyň özi egerde garaşylmadyk bir waka bolmasa oturan ýerlerinden butnamalar. Deyip ekspert aýtdy. that's a further consolidation because they are going to be staying where they are unless something unexpected happens. İlk prezidentlik saýlawlarynyň geçiriljek senesi barada ilkinjilik bilen AFP habar agentligi bir saýlaw resmiýetiniň sözlerine salgylanyp habar berdi. Şonu bu maglumat teniz Türkmenistanyň hatda döwlet habar serişdelerine hem ma'lum edilmänni. Soňra bu habar ýyldyrym çatlygyna sosial media ulgamlaryna paýlaşylyp başlandy. Halkara gatnaşyklar boýunça Atlantik Geňeş Ilmi Merkeziniň Ewraziýa programmasy Eurasia Center Eurazianet.org näşriniň Türkmen saýlawlary baradaky makalasyny sosial ulgamlarda paýlaşdy. Türkmenistan öňündäki täze prezident bolar. Ýöne olan barbyr Berdimuhammedow bolar diýip Ilmi Merkez Eurazianet.org näşriniň makalasynyň bir sözlemi Twitter'da çap etdi. Prezident wezipetine Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgar hödürlenmegi saýlawlaryň töweregindäki iň esasy wakalaryň biri boldy. The Economist we Eurazianet.org näşrleriniň Merkezi Aziýa boýunça jurnalisti Joanna Lilis özüniň Twitter hasabyna kiçi Berdimuhammedowyň dalaşgarlygy barada Türkmenportal.com näşriniň habaryny paýlaşyp şeýledidi. Bu resmileşdi. Serdar oğul Türkmenistandaky ilki prezidentlik saýlawlarynda dalaşgary hökmünde hödürlendi. Deyip ol ýazdy. Ewraziýada köp zat bolup geçýär. Şonuň üçin siz Türkmenistanyny 10 martda ilki prezident saýlawlarynyň meýilleşdirilýänligini duşuňyzdan geçiren bolmagyňyz mümkin. Şu wagt içinde ýeketek dalaşgar Serdar Berdimuhammedow. Bu familiýanyň tanış eşdilmeginiň sebäbi ol häzirki prezidentiň ogly. Deyip Abaşanyň Helsinki komissiýasynyň uly syýasy geňeşçisi Bahti Nişanow 14 fevralda Twitter'da tesvir galdyrdy. Postsovet ýurtlar boýunça analitik Gennady Rutkevich prezident wezipetine dalaş edýän beýleki dalaşgaýlaryň Berdimuhammedowa goldaw beýan edip etmäni bilen gyzyklandy. Prezidentiň oglunyň ýeketek dalaşgardigi baradaky tesviri Abaşanyň döwlet departamentiniň öňkü diplomaty Laura Kennedy jogap galdyrdy. We adından bir aktyk öz nowatyna garaşýar. Garyndaş parazlyk ýa-da Türkmenistan maşgala biznesi. Deyip ol tweet ýazdy. Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgarlygy baradaky maglumata Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň öňkü diplomaty Evan Feigenbaum 2007-nji ýylda geçirilen prezidentlik saýlawlarynyň öň ýany ýanwar aýyna Türkmenistana den saparyny ýatdy. Onuň Serdar Berdimuhammedowyň kakasynyň bäş garşydasy bardy, ýalňysmasam. Men olaryň bir topary bilen 2007-nji ýylyň ýanwarynda Gypçakda günürtanyň edinipdim. Deyip ol tweet ýazdy. Gurbanyny Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň 11 fevralyna geçirilen saýlawlarda merkez saýlaw toporuny görä sesini götürmä töweregi ses alyp prezident wezipetine ýeledi. Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgarlygynyň oglan edilmeginiň ertesi güni 15 fevralda Kyrgyzstanyň Abaşadaky we Kanadadaky öňkü ilçisi Kadir Toktogulov özüniň 2016-njy ýylda kiçi Berdimuhammedow bilen gatnaşan bir ýygnagyny ýatlaýar. Men 2016-njy ýylda Washingtonna geçirilen S5 goşmak bir Merkezi Aziýa goşmak Abaşa ýygnagyna Serdar Berdimuhammedowyň ýanyna oturup durun. Onuň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogullugyny göz ýetirmek üçin maňa bir näçe minut gerek boldy. Deyip öňkü Kyrgyz diplomaty Serdar Berdimuhammedowyň ýygnakda düşürilen suratyny paýlaşdy. Ol sizde nähil täsir galdyrdy?
Deyip gurumçuluklu cinayet ve korrupsiya maglumatları proyektinin jurnalisti Matthew Cooper Qırğız ilçisinden soruyor. Ol üýtgeşik üns çeken okdy. Şonuň üçin men onuň prezidentin oglugyny ilki başta düşünüp bilmedim. Deyip öňkü ilçi jogap berýär. Onda jurnalist gyzykly söhbetdeşligi dowam etdirmek isleýän ýaly ýene tesbir galdyrýar. Men ol biraz ýygra diýip eşitdim. Deyip öňkü ilçiniň söhbetdeş aýdýar. Men ol öz ýurdunyň hemde halkynyň oňat prezidenti bolar diýip umyd edýärim. Deyip Toktogulov arzuw beýan edýär. Sistemadan çen tutulsa bu başa barmajak ýaly, ýöne kim bilýär? Deyip jurnalist öňkü ilçiniň tesbirine soragly jogap berýär. Beýleki bir Twitter ulançysy Serdar Berdimuhammedowyň dil başaryny bilen gyzyklanýar. Ol nähili ingliz dilini oňat gürläp bilýärmi? Deyip Twitterda özüni jurnalist hökmüne tanıştyrýan Regis Gente sorag berýär. Ol ýygnakda bir zatlar geplän röýdenmok. Deyip öňkü ilçi 2016-njy ýylda Türkmen prezidentiniň ogly bilen birlikde gatnaşan ýygyny ýatlaýar. Maglumat üçin aýdylsa Serdar Berdimuhammedow 2016-2017-nji ýylda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara habar terişdeleri bölümine ýol başlyk etdi. Prezidentlik wezipetine dalaş edýän ikinji dalaşýarym adyny çekmedi. Mara welaýatynyň häkiminiň orunmasary Agajan Bekmuradow döwlet telewizionyny dalaşgälige hödürlenen wagty görnüşinden gamgyn halda görkezildi. Garşylalyň Türkmenistanyň prezident wezipetine iki bergili dalaşgar Jenap Agajan Bekmuradow Mara Sewitiniň häkiminiň orunmasary şugun Agrar partiýasy onu bir awazdan dalaşgärlige hödürletdi diýip Türkmen Nohut News neşri Twitterda dalaşgaryň Türkmen telewizionynyň alynan suratyny paýlaşdy. Türkmenistan prezidentiň ogly öňümizde kay geçiriljek saýlawlarda garşydaş kandidatly boldy. Onuň kampaniýa şygary "Haýyş maňa ses bermäň" diýen ýaly. Deyip Eurazinet.org neşriniň Merkez Aziýa boýunça redaktory Peter Leonard Türkmen Nohut News neşriniň tweetini paýlaşdy. Suratda dalaşgar öňüm aýtýşymyz ýaly görnüşinden gamgyn halda görkezilýär. Finçler esasan saýlawlarda kimiň ýeňiji boljagyny dälde ýa Serdar Berdimuhammedowyň ýurdu nähili dolandyrjygyny çaklaýarlar. Serdaryň orta möhletde Türkmenistanda ýagdaýlary üýtgetmäge iň bolmanda finansyk etmek üçin itilegini, eger itilegi bolsa, onda onuň mümkinçiligini görmek gyzykly bolar. Beýleki kontekstlerde munyň misallary bar. Meselem Özbekistanda Mirziýoýew, ýöne türkmeniň ýagdaýy ören başgaça. Deyip Merkez Aziýa boýunça jurnalist David Kancherini tweet ýazdy. Ol beýleki bir tesbirine Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmegi bilen ýurdun içerki siýasatyna kän bir özgörüşe garaşylmaýanlygyny, ýöne häkimet çalşygynyň hatda Türkmenistan ýaly ýurtlarda hem garaşylmadyk wakalary öz ýany bilen getirip biljekdigini çaklady. Türk neşirlerine köplenç türkü döwletlerde bolup geçen wakalar barada habarlary we video synlary çap edýän jurnalist Nazgül Kenjetay özüniň Twitter sahypasyna Türkmenistanyň ýylan edilen ilk saýlawlar barada habar berip belkide jogaby köpleri gyzyklandyrýan bir sorag berdi. Türkmenbaşy we Arkadagdan soň Serdaryň lakamy näme bolarka? Deyip Kenjetay sorag berdi. Bu tweet 16 fevraly 607 ulançy tarapyndan halanyp 68 gedek retweet edilipdir. Bu tesbir bilen esasan türk dilli ulançylar gyzyklanypdyr. Ermenistanly blogçy Ani Vandaryan saýlawlaryň asyl sebebi bilen gyzyklanýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň näme sebäpden ýaş başyna ogly Serdaryň peýdatyna gyra çekilmegi Euraziýanyň mähnetsiry, ol ýarawsızmy ýa-da öz-özüne gowun atýan ýygyderli güýmenje talaplaryndan bizar boldymy ýa näme? Deyip Ermeni blogçysy sorag berýär. Türkmenistana geçirilýän ilk prezidentlik saýlawlary başga-da bir topar sosial hasaplarda hem giňden ara alınmaslygy edilýär. Aýdylýan zatlar bir meňdeş köp adam saýlaw netijeleriniň öňünden kesgitlenýäni onanýar. Türkmenistanaky awtoritar dolandyrşy üns çekýär ýa-da käbir ulanjylar saýlawlary sahna oýundan ibarat hasaplaýar. Düýbi Washingtonda ýerleşýän insan hukuklaryny goraýjy Freedom Now guramasy Twitterda galdyran postuny Türkmenistana geçiriljek saýlawlary çalajan umyt baglaýar. Türkmenistan öňümüzdäki ay möhletinden öň prezident saýlawlaryny geçirer. Netije öňünden kesýitlenen ýaly görünse-de, köp sanly syýasy tutsaň boşadylmagyny hem öz üçin alýan reformalary kabul etmek üçin heniz hem mümkinçilik bar. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.